Getleyer Azatlyk Radiosu. Öýüňizde saglyk, hormatly dinleýijiler. Bugün 2023-nji ýylyň 16-njy sentýabry, hepdeniň 6-njy güni. Hepdeniň jem programmamyzy dinlemäge çagyrýar. Onu Pragadaky studiodan men, Ýogşan Arnawurwan alyp barýarym. Hormatly dinleýijiler, bu hepde Azatlygyň web sahypasyna iň köp okulan habarlaryň başyny 5-nji günnäki ýagdaýa görä daha çoğuzy biometrik pasport üçin nowatlaryň 2024-nji ýylyň iýulyna çenli uzan baradaky habar çekýär. Ýurtdaky ykdysady kriz, işsizlik we çykalgysyzlyk sebäpli daşary ýurtlara gitmek isleýän adamlaryň köpelmegi bilen bu hil habarlar bilen gyzyklanýanlaryň hem köpelýän bolmagy mümkin. Şeýle-de harup parady taýýarlanýan eskerleriň arasynda köpelýän ýaragsızlyk barada habarymyz köp okalypdyr. Yol howpsuzlygynyň bir aýlygy azatlyga ugşan maglumatlara görä sürüji ýarlaryň häkimetler tarapyndan nişana alynmagyny has güýçlendirene meňdiýär. Şu aralykda Marada suw çiliminiň beýkanun sowdasyna ýazgarlan adamlaryň howsarlary olaryň boşadylmagyna çagyrdy we garaşsyz neşirleriň maglumatyna görä Aşgabatda güýçli arkasy bolan adamlar suw çilimini ören arkaýyn hatda köçedi. Awtologlarynyň içinde hem göz edip çekip bilýärler. Bu ýagdaý türkmen häkimetleriniň kanunlary hem muraýat üçin deň ulanmaýanlygyny aşarat edýär diýip synçylar aýdýar. Şeýle-de bu hepde Azatlygyň web sahypasyna türkmen awatly telekeçilere berger wagtlaryny 4 ýyl öň satyn alan ýerleri el ýeterli därlen atlan çap edilen habarymyz köp okarypdyr. Hormatly dinleýijiler we okujylar, Merkez Aziýa sewtindäki ýurtlaryň käýerine maarlarlara gelýän gysyň agyr boljakdygy duýduruldy. Gysyň agyr gelmegi öňünden ýeterlik taýýarlyk görülmese maarlary şol sanyny mal eýelerini hem agyr synaga salyp biler. Azatlyk radiosynyň ýerli habarçylary türkmen maarlarlaryna bu hil duýduruşyň berilmänligini aýdýarlar. Şunuň bilen wagtylykda Azatlyk türkmen maarlarlary we gaşa taýýarlyk o tim ýagdaý we beýleki meseleler barada ýürüýte gepleşik taýýarlaýar. Eger bu meselede pikirleriniz, teklifleriniz bolsa bize giýjek alman iýermeňiz soraýar. Hormatly dinleýijiler, hepdeniň jemini Türkmenistanyny eline ýara galyp Sowet häkimetlerine garşy göreşen we basylyp ýatyrylan halk gozgolonçylary baradaky söhbet bilen dowam etdirýär. Şu hepde Sowet goşunlarynyň türkmen topraklaryny bolşewik häkimetlerine garşy eli ýaragly gozgolonga gatnaşan şeýle adamlar bilen baglansa ýa-da geljekde häkimetlere garşy çykmak ähtimallygy bolan çarwalary garagymdaky uzak güýlaryň başyny uly güýç, gowy ýaraglanan goşun bilen gargyna berenine 92 ýyl boldy. Bu uruşda Sowetlerin zorlukly kollektivleşdirmäni kabul etmek islemedik adamlara garşy tanketka diýilýän garry maşyny, şol ýogurun tanıklaryny hem ilkinji gedek ulananyny gaýdalýar. Şol wagtda soň Sowet propagandasynyň uly dayanjy bolan dörejilik işgärler tarapyndan diňe bir taraply, ýylagalak, garakçy, wagşy adamlar hökmünde häsiýetlendirilen gozgolonçylar, olaryň aýarlary we çagalary, söwüşler syýymlanan adamlaryň boyun almaklaryna görä öz hereketlerini mertlik, yeterlik derejedäki söwüş çeýeligini, taktiki sogatlylyk görkezip taryha öz mertebelerini goran adamlar hökmüne giripdirler we bu arada uly ilm monografiýadan türkmen taryhçysynyň işine de anyk misallar getirilýär. Esler Halk Komissarlar Geňeşiniň ýanyndaky birleşdirilen döwlet siýasat olanurşunyň gysgaça OGP diýilýäniň açyk çeşmelerde el ýeterli edilen hasabatlaryny 1931-nji ýylyň 12-nji 17-nji sentýabr aralygyna bolşewikler tarapyndan ýok edilen halk gozgolonçylary, olaryň ýerleşen ýerleri, sany, ýaraglary we beýleki mümkinçilikler hakynda köp maglumat berilýär.
1922-nji ýylda 4 sany Sowet Respublikasy döredilenden soň esaslandyrılan döwlet howpsuzlyk gulluklarynyň 1931-nji ýylyň dekabryna hasabatlaryna görä şol ýylyň 1-nji sentýabryna Türkmenistanaky basmaçy toporlar diýilýänler esasan 5 sany uly topordan ibaret bolupdyr. Birinji topor hasabatlarda Krasnovodsk we Galanjyk etraplary Allahunyň ýolbaşçylygynaky Gazak ýömüt topor diýilip adlandyrylýar. Bu toporyň merkezi çagyl guýusy bolup onuň düzümine maldar hojalyklarynyň 6000 yaraglanan jigitlerin 1000 sanysy giripdir. Şeride bu toporda Rus we İngiliz tüpeňleriniň windowkalaryň 400 sanasynyň, 5 sany pulemyotyň, 2 granat atýan yarag martirogyň, 40 000 çemesi patronyň, başga da dürli görnüşli ok atýan yaraglaryň bolanyny gaýdylýar. Basmaçylaryň Gazak ýömüt toporu diýilip adlandyrılan toporu türkmen alymy Anurasowyň düşündirmegine görä, Gunwatar Gazakstana sowetleşdirmeden, kollektiwleşdirmekden we bolşewik terrorunyň gaçyp gelen Gazak maldarlarynyň bir böleginiň türkmen çarwalarynyň gozgolagyna goşulmagy netijesinde taryha girýär. Gozgolançylaryň 2 toporu 2-nji we 3-nji toporlary teke toporu diýilip adlandyrlyp olar ýol başçylarynyň atlary we yerleşýän yerleri bilen tapawutlandyrylýar. Şeýlelikde Murat Ali'niň ýol başçylygyna teke toporuny Bäherden Göktepe etraplaryndan bolan adamlaryň girenligi bu toporyň merkeziniň orta guýu bolanyny gaýdylýar. Murat Ali'niň teke toporuny maldar hojalyklarynyň 5000 sanaty, yaraglanan jigitlerin 300 sanaty giripdir. Uraz geldiğinin ýol başçylygyna teke toporu Tejen Merv etraplaryny Aşgabat Daşowuz aralygyny daşalyan kerwen ýollarynyň boyuna hereket edipdir. Bu toporyň merkezi kükürt zawody etrafy, Han guýu we sepkerli guýulary bolupdyr. Bu topor 10 bölekden ibaret bolup 350-den 600 jigideçeni nökeri ödüne jemläpdir. Gozgolançylaryň 4-nji toporu Darganata toporu diýilip adlandyrlypdyr. Oňa garaja aksakal ýolbaşçylyk edipdir. Bu toporyň merkeziniň Han guýu guýusy bolanygy, onuň düzümine maldar hojalyklarynyň 230 sanasynyň, yaragly jigitleriň 120 sanasynyň girenligi aýdylýar. Gozgolançylaryň 5-nji toporu Daşguly toporu adlandyrlyp oňa Cüneyt Hanyň ozorky kurbaşysynyň ýolbaşçylyk edýänligi aýdylýar. Ýöne topor ýolbaşçysynyň anyk ady görkezilmeýär. Bu topor Daşguly sewtine Cüneyt Hanyň ozorky bazasyna hereket edipdir. Oňa 10 bölekden ibaret bolan 1000 jigidin girenligi bellenýär. Sowet häkimetleri bu toporlary ýok etmek üçin 4173 eskerli goşun jemleýärler. Olary 5 tankiyatka, 101 pulemyot stanogy, 8 branomaşin, 80 el pulemyoty, 2 sany bronly otly, 76 granatomyot, branaly tuçyk, 15 top 33 uçar bilen üpjün edýärler. Döwlet howpsuzlyk gulluklarynyň hasabatlary Gazak ýömüt toporlarynyň Gyzyl Goşunyň bölümleri bilen 12-nji 17-nji sentýabr aralygyny tüwer, çagyl we dähli guýlarynyň golaýyna bolan aýgatly çaknaşyga ulak wagt taýýarlyk görenligini, basmaçylaryň bu söwgeçlerde sınpy ýerençden başga ýokary söwgeç basarlygyny, sewte uýgunlaşmak, ustaatlarça garym galmak, bu kulmak we goguny sana aryp od açmak ukybyny görkedenligini belliýär. Hususan dähli guýusynyň golaýyna bolan 10 sagatlyk söwgeçiň gaty gadaply we ganly bolanyny gaýdylýar. Azatlyk radiosy Sowet goşunlarynyň bir ýerde eden gyrgynçylyk barada 2017-nji ýylda publisiýasy Aman Murat Bugaýew bilen gurulan söhbetdeşligini geçen hepde gaýtalap estirdi. Basmaçylar diýilýänleriň taryhyny diňe bir Sowet dokumentleri esasynda däl, eýsem halk içinde saklanyp galan ýa-da dilden dile geçen gurulňlar, şaýatlaryň ýatlamalary esasynda hem öwrenen. Bu arada gowrumly eser ýazan ýazgynyň tasdiklamagyna görä, Bolşewikler gozgolançylary gaçyp giden ýerlerini, Garagumyň jümmüşini ýyllarynyň baryp bil kastdan Sowet häkimetlerine geljekde garşy çykyp biljek adamlaryň hem gözüniň oduny almak üçin gadap bilen gyrypdyrlar. Aman Murat Bugaýewiň pikirçe, çöllek guýlaryň başynda jemlenen adamlardan hakykatda Sowetlere beýle bir uly howp awanmandyr. Emma Sowet howpsuzlyk gulluklarynyň hasabatlary basmaçylaryň söwgeçde görkeden erjel garşylyklaryny, öldürilen söwgeççileriň ornunyň derrew yaragsyz adamlar tarapyndan doldurulanlygyny, hatda aýallaryň hem söwgeçýänlere işçen kömek edenliklerini, ok, suw getirenliklerini belläp, hakykatdan hem ul howpyň ýok edilenligini görkezjek bolany çalym edýär. Bundan başga, Sowet howpsuzlyk gulluklarının hasabatlaryna basmaçylaryň aýarlarynyň Gyzyl Goşunyň yaralanan eskerlerini öldürüp, ellerindäki yaraglaryny alyp gozgolançylary, basmaçylar diýilýänlere eltip berenlikleri, hatda yaraly eskerleriň kemsidilip öldürilen halatlarynyň hem bolanyny gaýdylýar.
Dähli goýusynyň golaýyna söwüşdi. O gupunun hasabatyna görä gol-golaňçylardan 216 adam öldürildi. 42 adam ýesir alındy. Sowet goşunlaryndan 32 adam öldürildi. 25 adam bolsa yaralandy. Tuwer, çagyl, dähli goýularynaky söwüşler netijesinde gazak ýomut garakçy topary ýok edildi. Olardan 711 adam öldürildi. 326 adam ýesir alındy diýip 31-nji ýylyň 8-nji dekabrynaky hasabatda edilýär. Türkmen tarihçisi Jumadurda Anna Orazowyň basmaçylyk hereketi baradaky gowrumly ilmi monografiýasynda bellenmegine görä, Türkmenistanda 1920-1930-njy ýyllarda Sowetlara garşy bir topar gozgalaň turdy we olaryň iň ulusy Türkmen çarwalarynyň 1931-nji ýyldaky gozgalaňy boldy. Halk hereketlerini güç bilen basyp ýatyran OGPU-nyň hasabatlarynda düşündirilýändinden tapawutlukda. Türkmen alamy bu gozgalagyň maldarçylyk gojalyklarynyň zorlukly kollektivleşdirilmegi, baý hasaplanylan maldarlaryň mallarynyň zor bilen alynmagy we konfiskasiýa edilmegi, öýre meýdanlarynyň we guýularyň millileşdirilmegi, çarwa sewitleriniň sowetleşdirilmegi we uly terrorçylyk sebäpli ýüze çykandygyny aýdýar. Anna Orazowyň taryhy maglumatlara salgylanyp ýazmagyna görä 11-nji sentýabrda Tüwer goýusynyň ýanyndaky gozgalaňçylar Gyzyllylaryň motorly otryadynyň esasy güýçlerine bir garşylyk görkezýärler. Ýöne diňsiz bombalamalar we uçurlar arkaly ýokurdan ýagdyrylan oklar töwesiň ykbalyny çözýär. Gyzyllylar 13-nji sentýabrda Çagyl goýusyndaky gozgalaňçylar 600 atly, 400 çemeti piyady pitnetçi bilen çaknyşýarlar. Gozgalaňçylar OGPU-nyň hasabatynda hem aýdylýaly gorunysy öňünden bir taýýarlyk görýärler. Goşa goruk hatary gurulup, ol ýerde das bilen gursalan gaçyp atalgalar we garymlar bardy. Gumyň içinde garymlaryň ikinji hatary bolup, olar ýandyk we ojar bilen görer gözden berk ýasyrylypdy. Çagyl töwesi ir täherde başlanýar. Gozgalaňçylaryň hatarlary 3 gezek pulemyot okuny we howadan bombalamalara sezewar edilýär. Eger töwesiň birinji gününde howadan edilen hüjüme 4 tany P-3 uçory gatnaşan bolsa, töwesiň ikinji gününde töwesi 22 uçor gatnaşýar. Howadan amala aşyrylan güýçli bombalamalara garamazdan gozgalaňçylaryň hatarynda dowly düşme alamatlary görünmeýärdi. Mundan da beteri uçorlara garşy guramaçylykly tüpeň atylýardy. 4 uçor ok desigini aldy, bir pilot ayagyndan ýeňil yaralandy diýip taryhy maglumatlarda bellenilýär. Seýlede maglumatlarda gozgalaňçylaryň tabin bolmak islemän, soňuny çelini töwesendiги, yaraglaryny taslamak barada gaýta-gaýta edilen tekliplere gulak asmandygy, hatda bir atlynyň gylysly tanketka topulup onuň sırasyny döwmäge ýetişendigi, ýöne öldürilendigi aýdylýar. Daşyny gozgalaňçylara aldyran ikinji tanketka bolsa, bir sagat çemeti gidisip zordan töwesden çykýar. Ýöne gozgalaňçylar garyma gaçan başga bir tanketkanyň daşyny gabap, onu otlaýarlar we komandir töwes masinanyň içinden çykyp bilmän ýanýar. Sürüji bolsa masindan çykyp ýetişse de gozgalaňçylardan gutulup bilmeýär. Gazaply garşylyk görkezendiklerine garamazdan Çagyl 14-nji sentýabr güni irden Gyzyllar tarapyndan eýelenýär. Gozgalaňçylar bu töwesde Anna Orazowyň ýazmagyna görä ölen we yaralanan görnüşde 200 golaý adam ýitirýärler. Çagyldaky töwesde OGPU-nyň motorly otryadynyň komandiri Lamanow hem öldürilýär. Gepler Azatlyk radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jeminiň leýärsiňiz. Çagyl söwüşine gatnaşan pitneçileriň ýeriniň ýatlamagyna görä, başga goýulara gaçyp giden basmaçylar hem ertesi ýyllaryna gaýdyp gelýärler. Olar egerde ölmeli bolsa öz öýüňde, öz guýuňda ölmeli ýerler. Şeýle-de olar tabin bolanlaryny erkeklerden we aýallardan başlap kiçik çağalara çenli ählisiniň ellerine Gylmata böleginden edilen kiçik baýdaklar bolupdyr. Bu baýdaklaryň galdyrylmagy olaryň tabin bolýanlyklaryny, ýehir düşýänliklerini aňladypdyr. Galanjyk etrawynyň 40 ýyllyk owasynyň ýaşaýjysy 1921-nji ýylda doglan Goşçanowyň ýatlamasyna aýdylmagyna görä, Çagyl goýusy eýlenenden soň ýeňiji bolan Gyzyllar ýehir düşen we susuz galan gozgalaňçylara suw hem bermändirler. Olar erkekleri we aýallary aýry-aýrylykda oturtdylar. 15 ýaşdan geçen erkekleriň ellerini arkalaryna daňdylar. 15-nji sentýabrdan 16-njy sentýabra geçilen giýje ýehir alınan erkekleriň
köpüsini attılar. Merhumlar üçün gawarlary ölümi höküm edilenlerin özlerini kaldırdılar deyip Türkmen tarihçisinin kitabında aýdylýar. 1931-nji ýylyň 17-nji sentýabryny dähli uýsunna bolan söwüş gozgolaňçylaryň görkeden garşylygyny syňlan Sowet serkerdeleriniň şaýatlyk etmeklerine görä basmaçylar diýilýänleriň ören ýürekli adamlar bolanlygyny we taktyky sowatlygyny görkezipdir. Şol döwrüň resmi ýazgylarynyň birini aýdylmagyna görä basmaçylar son kokuneçenli söwüşdi. Dähli uýsunnaky söwüşe hatda aýallar we çağalar hem gatnaşyp hüjümçüleri daşladylar. Ellerini tüpeň alyp ok atdylar. Garakçylaryň ählisi başarnykly od açmak we atyşyp täze tepkide ussatlyk bilen çekilmek arkaly uçtan tutma uly taktyky sowatlylyk görkezdi. TV görtükleri, päsgelçilikleri ussatlyk bilen peýdalandylar. Gow bukullar we garymgazylar, uçarlara we tanyklara garşy nähil göreşmelligini tiýde öwrendiler diýip tarihte galan ýazgylaryň birini aýdylýar. Gyzyl Goşanyň 1931-nji ýylyň sentýabr, oktýabr aýlaryna amala aşyran jeda beriş şäherleriniň netijesinde garagymdaky gozgolaňçylar hereketi derbi dagyn edilýär we halk gozgolaňyny basyp ýatyrmakda aýratyn tapawutlanan harby gullukçylar ýokary döwlet sylaglary bilen sylaglanyýar. Tarihi basmaçylar ady bilen giren halk gozgolaňçylary soňra Sowet dörejilik işgärleri. Şol sany tarihçiler tarapyndan Kommunistik partiýanyň diýdimler siýasat aslynda bir taraply, tarihyň ters tarapynda bolan adamlar edilip görkezildi we türkmen häkimetleri beýleki Sowet ýurtlarynyň ýolbaşçylaryndan tapawutlykda bu hereketi şuneçenli 92 ýyl bolsa-da döwrüň talabyna görä oýlanşykly siýasy waky bermän gelýär diýip syňçylar aýdýarlar. Gepler Azatlyk Radiosu. Hormatly dinleyijiler, hepdäniň jemini türkmen taryhynyň ak tegmiller tapgaryndan 2017-nji ýylyň sentýabryny ýazgy Amanmurat Bugaýew bilen geçirilen söhbetdeşligiň gysgaça görnüşi bilen dowam etdirýär. Azatlygyň arkiwinden alynan nowatda gepleşik bolşewiklere garşy 50 ýaragly söwgeşen we 100 ýyl mundan 16-njy sentýabrda öldürilen Hozogly Han barady. Hozogul Han bilýän adamlaryň tasdiklamagyna görä Sowetlerin berýän gow wagdalaryna ananyp olar bilen il ýurt bähwidine işleşjek bolan arasy dogry sözli adamlaryň biri bolupdyr. Emma bolşewikleriň arasynda giň ýaýran bozukluk we ýalançylyk beýleki bir topar halk lideriniň akwalyna bolşýaly Hozogul Han hem eline ýara galmagy mejbur edipdir. İş üstünde ýok bolan we ýazan tarihi eserleri çap edilmeýän galan kärdeşimiz Amanmurat Bugaýew 8 ýyldan gowrak kitapxanalara gatnap öwrenen tarihi maglumatlarynyň arasynda Hozogul Han baradaky faktlaryň hem üstünden gelenligini görüň beripdi. Biz şonu 2017-nji ýylyň sentýabryna geçirilen söhbetdeşligiň gysgaldylan görnüşini şugun Sowet ýaz şahyrlar tarapyndan basmaçylar, garakçylar hökmünde häsiýetlendirilen halk gozgolaňçylarynyň hataryny ýene bir gezek ýatlamagy makul bildik. Amanmurat tarihi maglumatlardan belli bolşuna görä, şoň bilen birlikde dinleyijilerimiziň käbiriniň ýazmagyna görä Hozogul Han şo bolşewiklere garşy alınıp barlan halk göreşleriniň hataryny sowgatly düşünjeli hem şol wagtda ýara bilen birlikde listovkalar hem ulanan adam diýýärler. Hozogul Han barada görüň berseňiz. Ýokşun olary bilen ýapýan agdan faktlaryň dogrydyr faktlaryny tasdik edin gepin başyna. Bu arada ilçinde de gururun kanunu Türkmenistanlı çekip basmaçılara karşı görüşe baştan ayak katlaşan Ivanchenka'nın uluk yıllar kadagarlıkta saklanan kitabı dine perestroika yılları juda atirazda Türkmenistan'a çap boldu. O kitabın adı Türkmenistan'a basmaçıların derbi dağın edilmez diyen kitap. Yine şu kitapta Hozogul Han bilen bağlı yankı ağlan hem de ağlamadık katı gen vakıtlarına özüm Ivanchenka'nın artmış tarafı özüm sekistem olsa yazayları bolşu edip beyan ediptir. İnni makul bilsen edil Hozogul Han'ın öz hakkında kurunu etmezden olur grazdarlı urşuna on gösteren katmışmanın önsirasındaki Zakas oblasındaki siyasi aday hakkında kelama kurun vereyin.
başysyny. 1917-nji ýyl fevral burjuaz rewolýusiýasy onuň ýitdirýärdi 7 martda Rus imperatorynyň tahtdan meýletini el çekmegi Russiýanyň ähli dartgynly syýasy ýagdaý kemale getirdi. Peterburgdan wagtyn hökümetiň beren görkezmesine laýyklykda 1917-nji ýylyň 4 aprelinde Graf Dorrer'in başçylygyny Zakasy oblastynda ýagny häzir Türkmenistanyna wagtyn hökümet döredilýär. Ýöne yerli ýaşaýjylardan alaýsada intelligensiýadan gollaw tapmalyk üçin wagtyn hökümet bu zamanda tutan maksadyna ýetip bilenok, ýagny işlänok. Soňra 17-nji ýylyň 10-njy 14-nji maýyna Aşgabatda milli güýçleriň bütün Türkmen gurultaýy bolýar. Gurultaý Türkmen Oblast Komitetiniň öreje, onuň başlyklygyny ýyl içinde Muzky diýip tanalýan Nikolay Skaraşhanoğlu podpolkovnik başlyklyga haýlanýar. Ýöne milletçi Graf Dorrer oň ýararlary türkmenleriň destine agzyna alar diýe 3 ay ýetip etmänki täzeden ýylan Spaniýa Muzkyny işden aýrýarlar. 19-njy awgustda Oblast Komitetiniň başlyklygyna Dykma Serdaryň ogly polkovnik Uras Serdar haýlanýar. Uras Serdaryň başlyklygy bary 10 kuny çekdi. Ol şo 10 kunyň dowamynda da tezelli Bellihan Irihan bilen tersleşmäge ýetişýärler. Ülkeler Irihan tezene dolany o ýerde tezen komitet diýilen öz başyna komitet döredýär. 3-nji sentýabrda Türkmen komitetine başlyklyga haýlanan ştab kapitan Seyitmurat Ýozbaýewiň türkmenleriň milli güýçleriniň agyny biýikdirjek bolup eden tagallygyny hiç biren başa baranok. Türkmenleriň milli güýçleri alaýsada olaryň ýol başçylary Graf Dorrer ýaly gelmişek milletçileriň mekirlik bilen olan kiýasy durugyny aňlatdyk bilen düşdüler. 17-nji ýylyň aýagyny toparlara bölünen milli güýçleriň agzalylygy ýetjek derejesine ýeten eken. Agzaýan senämizden 8-9 aýyl Çarşan Russiýa imperiýasynyň merkezi bölегine bolşewikleriň döwletini döretjek bolýanlar bilen imperiýany täzeden dikeltjek bolýanlaryň arasynda galaply söwüş barýardy. 1917-nji ýyl bilen 18-nji ýylyň satrygyny şol Russiýanyň Qırak buzağına ýerleşýän Zakaty'da ýagny Türkmenistanyna da başlanýar. Qıryllar diýip atlandyrılan bolşewik goşunlarynyň propagandasyna ananan Rus imperatoryna eden harby kasamyndan dänen harbylar hem de işçilerden ibaret adamlar rewolýusiýanyň gorugyny çykýarlar. Bolşewikleriň garşysynda görüşýän güýçlere aklar diýip atlandyrylýar. Olar Rus imperatoryny eden harby kasamyndan dämedi harbylardan hem de bolşewikleriň gurjak bolýan döwletini gollamaýan yerli milli güýçler aklaryň harby hereketine tutuş Rossiýa boýunça general Denikin serdarlygy edýärdi. Zakaty'da ak gwardiýaçylaryň we Türkmen milli güýçleriniň birleşen goşunyna Denikiniň buýrugy bilen general çyny berilen Uras Serdar Dykmaoğlu baş komandirligi berilipdi. Amanrada ehemin Hozagul Hana gelsek, Hozagul Han nähili bu görüşe goşuldy. Kırımların karşısına başlanan urşa ilkincilerin hatarına beyleki milli güýçler bilen birlikte tecelli Hozagul Hanım özünün 100 atlısı bilen koşulupdur. Onun 100 atlı atriyadının eskerlerinin ählisi sap Türkmen yiğitleri eken, o yiğitler söwüşlerde aýratyn batyrlyk görkezdir. Ehem Hozagul Han kimdir terjümehanına nazar aýlap geçsek, ol ahalla ulu hormat goýulýan ahun hem de tüccar we ýaguly ahunyň ogly. Hozagul Han ýaşlykda Buhara medresesi ýaly awraýly okuwjyny tamamlapdyr. Döwürdeşleriniň belli bir bölegi onuň adyny Hozagul Molla diýip ýan ekenler. Onuň prosedurlerini bolşewikleriň garşysynda alyp barylan uruşa goşulmagy töterlik däldi. Ol Buharada koýan döwürde Türkmenistanyň Russiýanyň düzmünde bolmagyna karşı çıkış edýärdi. Söwüş hereketlerine dolansak 1918-nji ýylyň aýagyna Kızıllar ýagny bolşewikler Zakaty'da ýeňilişe sebäp bolýar. Bolşewikler aklardan dol ýeňilýärler. Bolşewikleriň Aşgabatda döredilen işçiler we soldatlar deputatlarynyň soweti ýatyrylýar. Menşewik kuntkun başlyklygyna öňkü Zakaty hökümeti keldilýär.
hökümet tas 2 ýyl çemesi işleýe 1920-nji ýylyň güýdünde bolşewiklerin ýokary eşelonynyň wekili Kuybuşyň başçylygyny Zakasla merkezi Rossiýadan goşmaça harby güýçler, harby tehnika gelýär, gazaply töweş hereketler başlanýar. Bolşewikleriň garşydaşlary aklar ihrafi pozisiýalar ellen giderýärler. Gurrunly ýetsak 20-nji ýylyň dekabryna bolşewikleriň tas 2 ýylyň gargadylan Soветler täzeden dikeldiler. Funtkun hökümetine jogapkar wezifeleri eýlen Hozowulhan bir wada siyasi arenadan gidýär. Onun Hozowulhanyň arenada gaýtadan peýda bolmagy näme bilen bagly we bu ýagdaý näme bilen gutarýar? Hozowulhanyň gaýtadan siyasi arenada peýda bolmagy bolşewikler bilen bagly. Bolşewikler 1920-nji ýylyň 2-nji ýarymynda Hozowulhana işçiler we soldatlar deputatlarynyň Tezen rayon sovetine ýolbaşy bolmagy teklip edýärler. O bir teklifi kabul edýär. Ýöne tidary bolşewikleriň has ýokary wezifeli işgärleri bilen arasy, olar bilen tertleşýär. Oňa sebäp bolan bir näse zat bar, ýöne inhirafi 2 zat. Birinciden merkezden ýollanýan maliýe ferişdeleri dolulugyna raýonlara gelenok, ony eli egri ogru bolşewik emellerler garplyk bilen ýa öz adyna ýa öz hemşerileriniň adyna geçirýär diýip Hozowulhan ýokary guramalary ýüz tutýar hemde juda adalatly maliýe derneğini geçirmeyi talap edýär. İkinji bir sebäp şu döwürde owalary halynýan agyk salgydy owalaryň güýçlerinden has agyr eken. Hozowulhan öýle az oturan hozurluk munça mukdarda agy karydyny näde töresinip ýene-de merkezde oturan bolşewikler bilen agzaly bolýar hemde adamlara erişiklikleri talap edýärler. Ine şu atlarym wezifesine baýranyp edenler bilen bolşewiklerin gonjuna gorguýa olar Hozowulhany guppat edip haýdan haý edýärler. Hozowulhan sebeplendiğin kolonunlar baýyň mollanyň ogly özü de baý molly yaraglatyryada komandir bolup Sovet hökümetiniň garşysyna segoşan Cüneyt Hanyň dosty 4-nji ýyl bildirilýän aýtda Funtkun hökümetine aýratyn tapşyryklar boýunça dolu ýygyarly ilçi wezifesini işläpdir. Hozowulhan tutduğun bolşewikler onun doğan oğlunu Tezen milisiýasynyň načalnigy Anowulhan tutduğu etmäge ýetişmändir. Anowulhan olardan öňürtilip Hozowulhanyň kıyametlik doğany atly lewaply derwiş we özüne wepalylar bilen zymnany hüjüm edip yaragly hüjüm netijesinde Hozowulhany zymnandan halak edýärler. Azat bolan Hozowulhanyň töwereğine basyn 200-den köprek atly zemlenýär. Ol öwratlary bilen ilki häzirki Balkan welaýatynyň Kazanjy etrawynyň häzir Kaz Bereket etrawy demir gazynyň doňuzazy çöpli ýezde diýen ýerlere çekilýär. Ýöne Hozowulhanyň atryady Tezen Saragys Mary ýolutyn jelaýlaryny bolşewikler bilen tas 2 ýylla gaçylyş etdi. Ine Edil Şuun 1923-nji ýylyň 16-njy sentýabryny ýanymyndan gönü 94 ýyl bolşewikler bilen Hozowulhanyň soňky tutuşy bolýar. Hozowulhanyň atlary bilen Ogopunyň 4 atryady hem de olara birikdirilen kavaleriýa diviziony söwüş alyp barýar. Bularyň arasynda söwüş tas bir ýygyny dowam edýär. Söwüşde Hozowulhanyň atlarynyň 35-ti wepat bolýar. Ýöne bar bir ýeňiş Hozowulhanyň tarapyndan alypdyr, ýagny Hozowulhanyň tarapyndan bolupdyr. Şerde armanly ölüm diýen bir ýagda ýüze çykýar. Söwüşden soňra öz wepat bolan ýigitlerini gözden geçirip kıynanıp Hozowulhany wepat bolan hasaplanyň ýöne aslynda agyr yaralanyp merhumlaryň arasynda ýatan Gyzyl esker atyp öldürýär. Hormatly dinleýijiler, tarihçi ýazgy Aman Murat Bugaýew bilen 2017-nji ýylda geçirilen söhbetdeşlikden bir bölegi dinlediňiz. Eýsem Sovet häkimiýetlerine garşy eline ýara galyp göreşen halk gozgolaňçylary, halk wekilleri barada sizden nähili pikir garaýşlar bar. Olaryň alyp baran göreşlerine şuun kuwunny nähili garamaly, nähili baha bermeli. Ýa-da bu meseledäki dymaşlyk siziň pikiriňizçe dogrymy? Türkmen tarihinin ak tegmilleri bilen ağırlıkta pikirlerinize, belliklerinize, tekliflerinize garaşýar. Tekliyat Adatlyk Radiosu. Hormatly dinleýijiler,
Şunun bilen hepdäniň jeminiň soňuna geldik. Hepleşiklerimizi dinläniňiz üçin köp sag bolun. Belki de has köp dinleýije ýetmek üçin onu paýlaşmagy, like goýmaňyzy, öz pikirleriňizi komment, tesbir görnüşünde ýazmagy hem haýyş edýär. Şeýle-de özüňizi gyzyklandyrýan temalar bardy, habar bermeňizi soraýar. Azatlygyň tolkunlaryndan aýrylmak.